Merhaba, hoş gördük. Hoş gördük. Nereye gidip kovun edelerim? Inni toyda goşko koyanlar, döwürmede wasp edýäňer, onuň şu okuyan wagtlaryň bir iýleşmeden toyun içindäki adamlardan şuna oňorduňa diýen wagtlar boldymy? Aslında keň bolýar, hemişe maňa aýdmama diýerdiler degişip, her täzel gejesi gülälekden ýadymda düşýän. Täzel bolsa gülälekden gözeňimize gelýän diýip keň ýalar ýöne ýaňy ýakynda awaz aýdyp geldim. Täze filmimiz çykan soň we markada ýerden satyjylar başlap taksamynym dürjüt neçelli. Alhamdulillah Allahdan daş düşýän olsam estağfurullah ýöne öňümden çykan alkyş aýtdy şu film üçin. Ay, onu men ölçäwim durjak gel bilýände maýdywam durjak gel onu halk bilýär. Ýöne esasat şolar üçin rahmet çekilýär, minnettar kabul edýärler. Yine de dersem. Köp. Kaçı her toyda. Olan katı beğenler Allah'a. Näme diýip sagyrna edýärler? Ay toy bay berýänler var. Prosta da oğlum tönelken şeyle. Iň o tarapy bilenmi kaçan? Bir 5 ýyl geçýär toylardyň üstünde. Bir ýerde görýärler. Birbiriň toýmada sowdumyz. Gaçy gadakly sowdumy diýenleri. Ana şoňa denk taýdat ýokda. Näme meselede, näme ediňizde, näme aýdyňyzda? Bir gedip Emra bilen şor garadamakda ýadymy şonu tomsura günni toýsa oturdum. Ondan arkadamyzy wasp edip aýdym aýdylýar. Aýdymyň arasynda da goşşok goýan ýerim bar. No şo taýda bir tetri bar, neşäň köpüne paltaň urup ýyl erteden saklan ogulsyň diýip okaýan goşgymda şonu ýa tetriler bardy. No aýdym diýenden soň bir oglanyň bir ýere geldi. O ýerde diýdi, eneler otyr, sizi çagyrýar diýdi. Onuň barsam 3-4 tane arkasyny tamata ýap oturan ekenler. Oglum janlydy, ýanky goşgyňda ejelen göz ýaşyn diňdiren ogulsyň diýsene diýdi. No hemişe şo goşgyny okap bolanymdan soň ejelenmeden göz ýaşyn diňdirip olan ýylgyryşyna sebäp bolan hazar hadamyň ömürdok bolsun diýip dileged. ýani Allah jany ömürdok bolsun. Halk üçin eden iň sogaply işleriň biri şu. Neşan köpüne paltasyny urmaklygy, düýü bilen aýyrmaklygy. Allah ömürne ömür goşdun, jan sag bol. Oraz Murat bayrak koyuptu. Başlığından divizyon edip. Başlık havarın var mı? Van Dam'ın havarı yok bu atlardan. Kim koңulizki kıtam sedip bilse diye. Başlıktan divizyon edip koyan manadım var diye. Hani yiğitler Oraz Murat'ın manadını şıvırlayan edelim. Lasika Ayama hiç gövlensin, ayama hiç gövlensin, ayama hiç gövlensin, ayama hiç gövlensin. Oraz Murat, şulaydı mı nem şulaydanım bilýän mi? Sen söýgüň bärde Oraz Murat men ýokarda. Sen söýgüňe Şahruk Kanyňam gulagy galdym diýip aýtdym. Şoň algyşly söýgüň bolsun. Diktirler dowam edin. Sen hemmesini oyun edip diyadım, alıp kaçsak dedim ha. Rızkı fatan yerden çıktı. Hemme videoda oyun edip diyadım hemen o toktan vakti video için yardım. Senin ulan o. Beni öldürdüler mi? Dur fırın. Yürün o yürün. Ben alıp kaçan o zaman Ahmet'te düşüyordum da o. Yavaş yar, damcasın şavırda. Şol fırsatlar diseyinin adi. Aşkadi tutuştine vele koydi. Zat gözlerin erkimi anlay. Sevdim seni, sevdim seni. Yavaş yavaş diyeceği, yavaş yavaş diyeceği. Bir varımda can dedi can.
Men 5 tan dil bilýän. 5 dil. Japonça bilýän. Japonça, inglizce bilýän, türkmençe bilýän, orsça bilýän. Türkçe men gaty professional ýöne kinolar düşünýän. Ýöne men 25 ýyl Mısır'a ýaşanyny düşündim. Debe men esas dil bilýän. Aýalyň. Aýalyň dili men pikirimçe bilýän adam ýok. Sebäbi eger bilýän adam barym bolsa biz onu tapmaýar. Sebäbi aýallar onu tapyp öldürendirýär. Däpmi? Men mysal üçin bir zatdan nedowolny bolsam öýdäki adamlar, "Ey, heley, men plan gadyň nedowolny." Eýle beýle söýüşýänler. Aýalym näme diýär? Can näme bol? Näme bol? Ay. Hissat bolanok. Kombo fatality görýän, hissat bolanok. Reskatan üçüdar. Sen düşünýän uşa hissat däl ol. Himme bar. Näme erbetlik barsa saňa tarap bar ýa. Açqaly. Ýöne öýden soraýan, näme bol? Hissat. Düşünüp bolanok. Sen nirde günah etdim, iň bolmany. Aýt men nirde günah etdim. Reske sen gaharlanyp bolýansaň men köşeşdirip etişýän seni. Ýok. Aýdanok. Hissat. Aýtsakladyňyz günaýdaýyn. Ýok. Ýok. Mesela men aýalym men söýýän ýer, aýalym men söýýär geň bar oturma. Aýalym men söýýän ýer, şoňa garşy hukman ýöne bar. Jany men sen söýýän bolýan ýöne şeý soňky görün eşigim mada sumkam koşun şolar almalla. Başlaýamyndan break dance. Oýnaýan, emmelat oýnaýyn çyn erkekler aýallar üçin doglan. Biz siz söýýäs. Men öz aýalym söýýän, her oglan öz aýaly söýgüsini eşetin gaýzawan söýýär. Aýallar biziň durmuşymyzyň güli. Olar söýelýän, olar näçe ýyl gyrdyp bilsek şonça saat bolalýan. Şu düýünkden kän bagtda dernek ýarşak bolalýan, dogry däme aýallar. Biz wa. Selam, güzel alışverişiniz mağazamda. Hoş geldiniz. Şunu alayla. Alala, gymmatda bolsa alaly. Siz bakan alet etmeyin. Şunu salayım. Mergen, matalarım varken yer onam göraylı. Ay, son koraýly, yürü gidelim. Yürü. Hayla. Netivetin gelip durun. Spasiba. Dur. Indi näme durdun, yür. Dur. Koýuşa duhyny. Bolya, dur. Oňalar koý. Şun paket at beray. Tamam. Netivesin gelip durun. Yarın gaydaylı. Barda maşyny bar ýan men agar. Dogonjum. Düşünmede başga variant ýok. Şeyle mi?